Serdar etrafında gurulayan Çekirde wodunun guruluşyny zähmet çeken onlarça işçi maliye yetmezçiligi sebäpli 2019-njy ýyldan galan zähmet haklaryny alyp bilmeýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy anonim şertde 6-njy ýylda habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä Nusoy ýollary hyzmatdaşlar we ýene-de bir näçe hususy guruluşyk kärhanalarynyň bilelikde gurýan zawodyny 100 töweregli lewaply guruluşykçy zähmet haklarynyň tölegleri bilen bagly kynçylyklary başdan geçirýärler. Serdar Çekirde wodunyň bahasy 200-250 milyon dollar aralygynda hasaplanýar. Guruluşyk henüzem tamamlanmady diýip habarçy aýtdy. Onun sözlerine göre zavodun kuruluşuna gatnaşýan yerli kärhanalar işçilerin geçen ýyldan galan aýlyk haklaryny maliye yetmezçiligi sebäpli töläp bilmeýänliklerini aýdýarlar. Pul ýok bahanasy bilen lewaply 100 töweregli aýat henüzem geçen ýylda işleýän aýlyk haklaryny alyp bilmän kösenýär diýip habarçy maglumatynyň üstüne ýetirdi. Guruluşykçylar zähmet haklaryny almak üçin yerli kaziýete ýüz tutýarlar. Ýöne olaryň arzalaryny türkmen kaziýeti we prokuratura edaralary diňlemeýär diýip habarçy ençeme guruluşykçynyň sözlerine salgylanyp habar berdi. Onuň maglumatyna görä yerli firmalary işden boşadylan algydar guruluşykçylary nire arz etseňiz ediň, ýene pul sorasaňyz türmäge bastyryr diýip haýbat atýarlar. Şol bir wagtyň özünde habarçymyz Farab etrafyndan gelip Serdar etrafyna gurulýan Çekirde wodunyň guruluşyny zähmet çeken bir näçe işçiniň işden boşadylynyny habar berdi. Azatlyk radiosy yerli guruluşyk kampaniýalary bilen guruluşykçylaryň arasyndaky algy bergi meselesi hemde işçileriň köpçülikliği işden boşadylmagy barada Serdar etraf häkimliginden we etraf prokuratura edarasyndan kommentariýa alyp bilmeýär. Türkmenistanda ykdysady kynçylyklaryň ýitileşmeginiň arasynda Mary vilayatynyň Garaw metrawynyň ýaşaýjylarynyň aglabasy işsizlikden kösenýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň bayramallyk habarçysy habar berýär. Her maşgalada adından 6 adam bolsa olaryň diňe biri işleýändir. Olam gara iş sebäbi hökümetde iş tapmak gaty kyn. Hojalyklaryň aglabasynda hiç ýerden girdeji ýok. Diňe käbir hojalyklarda potrot ýerleri bar. Olaryň ýylda bir sapar dahot girdeji hökmünde alýarlar. Bu adamlar ýylyň dowamında dukanlara ýazgy edip iýitçärler. Her ýyl girdejilerini alan soň tutuş ýylyň dowamında ýazdyryp alan haritlarynyň bahalaryny töleýärler diýip habarçy yerli ýaşaýjylara salgylanyp 6-njy iýulda gürrüň berdi. Habarçy işsiz adamlaryň güzeranynyň hasta kyndygyny aýdyp bu ýagdaýy bir maşalanyň misalynda gürrüň berdi. Garawmyň bir obasynyň ýaşaýjysy Arslan ağa we onuň aýaly indi ençeme ýyl bäri hiç bir ýerde kadaly iş tapyp bilmeýär. Olaryň 4 çagasy bar. Arslan ağanyň özü bay hojalyklarda gara işte işleýär. Ol adamlar her iş gününe 15 manatdan töleýärler. Ýöne bu iş günde bolup durmaýar. Olar melleklerini göge ekip şonu owanyň içine aýlanyp satýarlar. Onuň 7-8 klas çagalary eşek arabaly goňşy owalara aýlanyp çüýşe çöpläp olary tawşyrýarlar. Kä halatlarda olar şähere gaýdyp zirdi willerden çüýşe plastik çüýşeler gatynan çöpleýärler. Kätede başga owalara şäherlere aýlanyp sadakaňyz bar bolsa beräň diýip soraýarlar. Şeýdip olar iýjek çöreklerini zordan tapýarlar diýip habarçy şeýle ýagdaýdaky maşgallaryň sanynyň sanardan kendigini hem aýtdy. Onuň sözüne görä häzirki wagtda işsizlik sebäpli hojalyklaryň köpüsi döwlet tarapyndan çagaly enelere berilýän kömek pulunyň hasabyna ýaşaýar. Ýöne bu kömek puluny almak üçin de adamlar resmiýlere para bermäge mejbur bolýarlar. Egerde ýangy doglan çaganyň kömek puluny aljak bolsaň, öňünden 200 manatdan gowrak para bermeli bolýar. Bu parany bermeseň durly bahanalar bilen jemlenen kagyzlary ýzyna gaýtarýarlar. Şonuň üçin adamlar öňünden ýokardaky agzalan pulu bermeli bolýarlar. Adamlaryň ýaşaýyşy gaty kyn. Bu daşky etraplarda hasta göze iýilýär diýip habarçy belledi. Habarçy käbir maşgallaryň ellerinde pul bolman soň çagalary yaraman mahaly öz wagtynda hassahana ýüz tutup bilmeýändigini, şol sebäpli çagalaryň saglyk ýagdaýynyň hasta agyrlaşmagy bilen bagly ýagdaýlara da duş gelse bolýandygyny hem belledi. Şeýle dol işsiz adamlaryň iş gözleginde ençeme sagatlap etrawyň zähmet birjasynyň öňünde nowata durýandygyny, ýöne olaryň iş tapmak umytlarynyň köplenç puja çykýandygyny hem aýtdy. Bu ýere ören köp adam barýar, olaryň hemmesiniň nomer telefonlaryny alyp galýarlar. Egerde iş bolsa habar eders diýärler. Ýöne bizde para vermeseň işe girip bolmaýar. Şeýlelikde olardan jaň hem gelmeýär. Hatda diňe hökümet iş üçin däl, firmada iş tapyp berýän adamlar hem para alýarlar diýip habarçy aýtdy. Azatlyk
Azatlyk radiosu baýdylanlar barada Mary Velayet we Garawum etrap häkimliklerinden kommentari alyp bilmedi. Şeýle-de ýurdun zähmet we ilaty durmuş taýdan goramak ministrliginiň ýerli bölümi bilen hem habarlaşyp bolmady. Türkmenistanyň ýokary hujaýlary dalaşkärleri okuwy kabul edip başlady. Bu ýyl Türkmenistanyň ýokary we orta hüner mekdeplerine dalaşkärleri okuwy kabul etmek işleri 6-njy iýul 15-nji awgust aralygyna geçirilýär. Bu barada Türkmenistanyň Döwlet Habarlar Agentligi habar berýär. Türkmen hökümetiniň 3-nji iýulda geçiren giňeldilen mejlisine 2020-nji ýylda Türkmenistanyň ýokary we orta hüner okuw mekdeplerine dalaşkärleri okuwy kabul etmegiň meýilnamasy tasdiklandy. Oňa laýyklykda öňümizdäki okuw ýylyna ýurdun ýokary okuw mekdeplerine 14337 student kabul ediler. Geçen ýyl Türkmen ýokary okuwjaýlary 12242 raýaty okuwy kabul edipdi. Bu ýyl orta hüner okuw mekdepleri 9490 okuwçy kabul eder. Döwlet medeniýetiniň habarlaryna görä geçen okuw ýylyna Türkmenistanyň umum bilim berýän orta mekdeplerinden ýurt boýunça 80.000 töwerek okuwçy uçurum boldy. 26-njy ýylyna Azatlyk radiosynyň habarçysy Enjeme Lewaply en atalar bilen geçiren gurrundaşlyklaryna salgylanyp anonim şertlerde beren maglumatyny bu ýyl ýerli ýokary okuwjaýlaryna okuwy girmäge finansiýan dalaşgärleriň sanynyň görnetini artanlygyny habar berdi. Habarçynyň söhbetdeşleri bu ýagdaýy global pandemiýa sebäpli ýurtlaryň arasyndaky hereket çäklendirmeleri we munyň netijesinde ýaşlaryň ýokary okuwçy daşary ýurtlara sapar etmeginiň öňünde dören päsgelçilikleri bilen düşündirýärler. Türkmenistanly ýaşlar esasan Türkiýe, Russiýa, Belarus, Ukraina ýaly ýurtlaryň ýokary okuwjaýlaryny bilim almaga meýil edýärler. Beýlek tarapdan Türkmenistan geçen ýylyň martyna ýurtda diplomy ikrar edilýän daşary ýurt universitetleriniň sanyny çäklendirdi. Media maglumatlarynyň ma'lum bolşuna görä mümkinçiligi bolan Türkmenistanly ýaşlar günwatar ýurtlarynyň ýokary okuwjaýlaryna da bilim almaga isleg bildirýärler. Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolýan Enjeme Türkmenistanly ýurdun ýokary mekdeplerine okuwy kabul etmek işlerine korrupsiýanyň, hususan paranyň giň ýaýranlygyny aýdýarlar. TDH-nyň habaryndan ma'lum bolşuna görä Türkmenistanyň ýokary okuwjaýlaryna dalaşgärleriň resmi namalaryny kabul etmek işleri 6-njy iýulda başlanyp giriş synaglary 22-nji iýul 11-nji awgust aralygyna ýokary okuw mekdepleriniň özüne geçiriler. Mollumçylyk, lukmançylyk we medeniýet ugurlary orta hüner okuw mekdeplerine resmi namalary kabul etmek 6-njy 19-njy iýul aralygyna, giriş synaglary bolsa 22-29-njy iýul aralygyna guralar. Häzirki wagtda Türkmenistanyň harby bilim berýän okuwjaýlarynyň daşgary 21 sany ýokary okuwjaý hemde 41 sany orta hüner derejesini bilim berýän jemy 62 ýokary we orta hüner mektep var.